Salam vatandaşlar, Türkmen Voice kanalına hoş geldiniz. Bilişiniz ýaly, şu 1-2 günlüň içinde Serdar Berdimuhammedow 276 adamın günäsini geçirip türmeden boşatmak hakynda karara gol çekdi. Vatandaşlar, biz bu çekilýän gollara, kararlara her ýyl garak gelýäs. Her ýyl şo bir kararlar gol çekilýär. Ýöne iň bir esasy sorularyň biri şu kararyň içinde. 276 adamın içinde. Birce aktivistin adı var mı ka? Sizin hakkınız için, sizin geleceğiniz için görüş gelýän. Türkmenistan problemalaryny agzap, Türkmen hökümetiniň düzelmegini isläp gelýän. Düzelmese ayrılmagyny isläp gelýän aktivistleriň atlary bar mı ka? Yoktur. Yoktur vatandaşlar. Bu näme anlatýar? Türkmenistanyň hökümeti Serdar Berdimuhammedow we Gurbanly Berdimuhammedow halkyň içine Türkmenistanyň geleceği üçin göreşýän adamlar goýurmagyň deregine huliganlary we neçe serişdesini satyp çekip paýlap ýören adamlary halkyň içine goýurmagyna böyle amaty duýýan eken. Serdar Berdimuhammedow geçen ýyl Eden Popravkasynda 80-nji maddany aýryp neşe şeristesini hem satıp paýlap ýöreýän adamlary hem bağışlama çäresine goşup bolýa diýen popravka etdi vatandaşlar. Şoň sebäpli Nazir Habibow çykdy türmeden. Bilýän bolsaňyz. Indi meniň iň esas soragym Serdar Berdimuhammedow. Sizin üçin diýip men saňa we ataňa ýüzlenýän. Serdar we Gurbanly Berdimuhammedow. Sizin üçin näme? Häzirki ýykylýan rejimler mysal bolup bilmedim. Garak gör Başar Asad nere gitdi häzir? Rossiýaga gaçyp gitdi. Rumyniýa näme bolýar? Gruziýa näme bolýar? Serdar Berdimuhammedow. Görüp otursyňmy? Näle diktator rejimler ýykylyp gidip otur. Indi häzir Başar Asad Siriýadan gaçyp Rossiýaga gitdi. Diktator rejimi ýykyldy, türmeler boşady. Serdar Berdimuhammedow. Indiki ýurt haýsy ýurt bolýar? Bizim goňşymyz bolýandyr. İran bolýandyr vatandaşlar. İrana ataka bolandy. Serdar Berdimuhammedow diňle wnimaçylny diňle. İrana ataka bolandy. Seni stoluň başynda oturdup tarap saýla ataka eden adam. Ya ataka bolan adamın tarapını tutacakmy diýip tarap saýla diýip stoluň başyna oturdunda näme diýjek? Şo wagtda sen diktator diýen statusy alyp dursaň, diktator diýilen statusy eýe bolup dursaň, seni şo ýere stoluň başynda oturdup, senin şo ýerdäki gelecekki saýyuznyklaryň seni dost edip alasy gelermi? Ya senin ýeriňe başga birine goýarlarmy? Serdar Berdimuhammedow. Geredik. Boşat häzirki aktivistleri. Boşat türmede olar polnusçu çöre invalid bolup ayagyny ýitirip tuberkuloz keselini keseller. Sümklerini ýitirip gitmez ýaly boşat. Tap bir wagt boşat şolar polnusçu. Serdar Berdimuhammedow. Şul videonu sen görürsin diýip men umyd edýän. Sebäbi global karta garanda gelecek birazcık yamanrak görünýär Serdar Berdimuhammedow hereket etmese. Sebäbi indiki ataka ediljek ýurt seniň hem geleceğini, biziň hem ýurdumyzyň geleceğini çözer. Düşündiňmi? Şoň üçin men häzir uzaldyp oturmaýyn Serdar Berdimuhammedow. Men tabi ýetbe o tak skажу, da. Oftalmologyň erasy gutardy. Stomatologyň erasy belkem gutarar gelecekde. Habardar bol. Anesteziologyň erasy başlamasyn ýa. Döwür bir kilek boldy. Ýüregim ara çota rahat däl bilemok. Yaşamaktan öter neme? Ölmekten öter yaşamaktan okyan işe alýan dedi.